Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz geçen hepdede Türkmenistanyň içinde we onuň töwereginde bolup geçen siyasi wakalar bilen baglanyşykly boljak. Birinji etmekçi bolýan söhbetdeşligim 27-nji oktýabr bilen baglanyşykly. Ýadyňyzda bolsa 27-nji oktýabr Türkmenistanyň garaşsyzlyk yglan edilen güni. Ýene de 27-nji oktýabr 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistan Jumhuriýetiniň yglan edilen güni. Demek şu sene Sovet zamanynda da garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda da 27-nji oktýabr diýip bellenilýärdi. Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni hem de Türkmenistanyň ýa-ni döwlet hökmüne dünýä kartasyna ikrar edilen günidir. Soňky bir näçe ýylyň dowamynda ene şol 27-nji oktýabry Gurbanuly Berdimuhammedow öz islegine görä hiç bir sebäpsiz alyp ene 27-nji sentýabry geçirdi. Ve nämäniň alamaty bu arada biz geçen ýyllarda görüň edipdik, düşünür aýdyp beripdim. Watandaşlar 27-nji oktýabr näme üçin bize wajypdyr? Her bir adamın öz doğulan günü vardı. Şol hem tarih hökmüne yazılıp gidýär. Plan ýylyň, plan aýynyň, plan gününe şu çağa dünýä ýeni. Şo ýenen gününe ta amaladan tawsyrýança şol adamyň taryhy bolupdyr. Türkmenistan döwlet hökmüne 1924-nji ýylda ikrar edildi, berkarar edildi, tasdik edildi, konstitusiýa düzüldi, döwlet strukturalary düzüldi. Hemmecik zat bar, Cemhuriyet, Respublika manysynda düzülen döwlet. Ýöne şol döwleti ömrüni öz erki boýunça Gurbanuly Berdimuhammedow kessi, kemeltdi, aýyrdy, ortadan çykardy. Indi näme bar? 27-nji sentýabrda islat bolup geçen taryhy waka ýokdy. O elbette 27 sentýabrda da adamlaryň doglandyr, bir topar adam dünýäsinden täzelendir, bir topar wakalaryň bolup geçendir. Ýöne şolaryň Türkmenistan bilen döwlet ýa respublika hökmüne baglanyşykly ýeri ýok. Ene şunça ýyllap biz şonu düşündirjek bolýar. Enne 27-nji oktýabr geldi. Ýok, ilk başdan 27-nji sentýabr geldi. Meni ulu dawara bilen, ulu takyrdy bilen, el çarpyşyna bilen bellediler. Gurbanulyň ol dogmasaň çykyp gazyk ýaly, dikil gazyk ýaly dur. Öňünden goşullar geçdi, barp ýadygarlygyň öňüne başagyp gül goýun boldular. Şol adatdaky ýaly edilýän siyasi oýnalýan siyasi spektakl ýa-da oýun. Ine şo bilen 27-nji sentýabr geçdi guturdy. Indi hakyky döwletiň berkarar bolan güni, yglan edilen güni geldi-de 27-nji oktýabr. Men şu dogrusyny aýtsam ýöreýte çykyş etmedim şu barada. Hani göreýin halkymyzyň aňyny, pikirini, düşünjesini üýtgen zatlar barmy şu geçen ýyllaryň dowamyny düşündirip gelýär. Şu Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni ýaglan edilen güni, jarnamanyň kabul edilen güni 27-nji oktýabr ýa döwletimiziň düýbüniň tutulan güni 27-nji oktýabr. Gelgi ştapar halky dinläp göreli, halk näme pikirde, näme diýär diýen niyet bilen 27-nji oktýabrda çykyş etmedim. Indi şuň netijesini aýdyp bereýin. Ene 27-nji oktýabr geldi, Türkmenistanyň içine de, daşyna da. Halk köpçüliginden şu sene bagyşlanyp neses çykdy, neseda. Hiç ýerde şu 27-nji oktýabryň gurrunu edilmedi halkyň içinde. Ya da halk şuna değerli we değerli netijede baky berip bilmedi. Ene ýurdun daşyny akylar, o elbetde iki maňa jaň edip gutlarlary boldy. Menem olar gutladym, o şahsy jaň edelleri ýa ýazarlary. Ol bar, olaň bu zatlaryň üstüne böküp geçip bolmady. Ýöne halk köpçüligi ýokdy. Ýoksam pikir edip görün. Şol garaşsyzlyk diňimi, ýadygarlygamy, kompleksimi dura aşgybatdy. Ya beýleki şäherlerde de, ya welaýetlerde de goýulandyr, ya gurulandyr. Näme üçin?
şo gün 27-nji oktýabrda ýekece Türkmenistanly barıp şol ýadygarlygyň öňüne başyny egmedi ýa bir petde gül destesini goýmady. Şunu bir pikirlenip görün watandaşlar. Onu şu zatları etmedik adam ya şu zatlara hormat koymadık ya yadından çıkarıp zınıp taşlayan adam ol bir yurtsuzdur. Ol bir vatansızdır. Göçüp konuluyor bir peşmektir. Men ne şular ýaly oýlanýan ya pikir edýän. Hakykatdan ol şeýle bolup durdy watandaşlar. Ene 27-nji oktýabr watanymyzyň diýip tutulan güni. Näme üçin? Bir adam bar, şu ýadygarlygyň öňüne bar, baş egmedi, ýa bir deste bir petde gülü goýmady. Ya ýatlamady şo güni, ya ýoldaşlar bilen oturup, ene şu gün biziň hakyky döwletimiziň döwredilen güni diýip birek mübareklemediler. Diýmek, türkmenlerde watançylyk duýgusy ýok. Bagyşlan, emma şu şeýle ajam bolsa şu hakykat. Bizde türkmençilikde şu günkü ýaşap beren nesille watançylyk duýgusy ýok diýip, dogry diýip aýtman ýöne köpesinde ýok şu düşünje. Şonuň üçin bular arkaýyn ýurdunyň taşlap bilýärler, arkaýyn daşar ýurtlarda watan marady, aladetmänim bir günüm hoş günüm diýip ýaşap bilýärler. Ya ýa-ýygyna galan çağalar ya enatasy bar bolsa, o gazanynjasynyň ujuny ine bir bölegini uğraşsalar, ine şoňa hoşal bolup berer, ine biz şular eklep saklaýas diýen düşünje bilen. Ýöne watany kim eklep saklamaly, watany kim goramaly, watany kim gowanmaly. Bu zatlar barada gurrun edýän halkymyz ýok. Men muny uly gynanç bilen aýdym. Onsoň biz aýdýas, näme üçin ýurdun ýylatynyň köp bölegi ýurdun daşyny mezbur hala çykarylyp ennem ýygyny alynan. Biz aýdýas, näme üçin biz şular ýaly halk bolduk, ýurdun içindäki ýylat millet adam hökmüni hasaba alynan. Näme üçin biz şu ýyllary gelip düşdük diýen soragyň hemmejiniň jogaby ene şu biz watanymyzyň taryhyny, watanymyzyň dogulun gününe hormat goýmaýyşymyzdan gelip çykýar diýip düşünýär. Biz anarky taryhymyzy almaýly orta asyrlar, ene düýünki taryh. Şoňa hormatymyz ýok watandaşlar. Şoňa buýsanyp bilemzak, şoňa gowanyp bilemzak. Sebäp biz şol bize degişli därli hasap edýär. Watanyň özüm, onuň toprağın üstündäki, yer astyndaky ähli baýlygyň bizinkidäl kimki bolsa şoňky el yeteninki öňe çykanyňky islerini haramzadanky ya islerini terrorist toparynky. Ýöne bizinkidäl. Bizdiňe şo garynja ýaly işler da ömrümüz ötünçe ılgap geçirmeli atnanly biz piyada. Ine şoňa kaýyl bolan biz millet. Ýöne bizde döwlet diýilen düşünje ýok, galmanlar adamlaryň aňyny ýuwup aýryp gyra taşlapdyrlar şol. Ne döwlet bar, ne hökümet bar, ne halkyň hak hukugyny goraýan konstitusiýa bar, hiç zat ýok bizde. Şeň hatta şo o ýurtdan bu ýurda göçüp beren sigerler bar, bagyşlanmaly. Men negativ görnüşde aldım da şutaýdy. Hatta şolunam Ýewropada hak hukugy bar, şolun köçede ýaşap beren ýok. Ya çağasyny eklep bilmän ýöreni ýok. Jaýym bar üstünde mugut hökümet şolar üpjüneme diýär gerek sosial paketler bilen. Emma biz ýurdun eýesi bolup, bütün bir halk bolup, şu zatlary asla äwem dagym düşünesimizem gelende. Näme üçin? Näme üçin beýle boldy watandaşlar? Näme gerekdi onu uly takyrdy bilen muny 24-nji ýylda ilk başdan halkyň şol azaby aladasy bilen Nedirbaý Aýtakyp bar, Gaýrysy Atabaýew bar, ýene ady ma'lum nämalum ýüzlerçe, müňlerçe gerçeğin eden tagallasynyň esasyny ene Türkmenistanyň diýibi tutuldy. Soňra SSR dargan döwri Türkmenistan dargamasyn ýa beýle milletleriň arasyna siňip gitmesin diýip ýene şo garaşsyzlygy yglan etdik jarnamany. Şu halka bolsun. Onun märmäne 3 nesil ýetişdi. Hani bu halkyň öz döwletini, öz taryhyny, öz milletini bolan hormaty ene 27-nji oktýabr hemmet gady açyp görkezip ötdi. Diýmek biziň halkymyzyň aňyny watançylyk diýen duýgusyny öldürüpdir, kökü damarlaryny goparyp aýrypdyrlar. Ýok.
Biz şonu bilemizler. Bizim ağımıza koyyan dine Göktepe tragediyasıdır. Onun halkın özü yadında kalan. Şanım? Kalan zatı biz bilemizler, bilmegen mislemizler. Yani en ulu tragediya şu mahal biz öz garaşdırlygymyz, öz döwletligimiz, jemhuriyetimiz onu da otursa. Şonuň üçin gelmişekler üstünde hana islenlik gere aýlanyp gezip böler, baýlygyny muhtana mardan çykaryp otylar, ederler hem şonu. Ozal görüňe diýerdik Türkmenistan üçin. Ay ine olar owaly türkmenler, ay ine bular eýranly türkmenler. Hana inni Türkdäki türkmenler. Ýyda gelmek ýok. Irştaňyzy daýyn. Geleniňizde ýydyňyz tapjakmy? Ýydyňyzda galan çağalar en atalaňyzy görjekmi? Geleňiz o taýda näme işlejek gyrgyny ajala buyurulan ýurduň içinde? Ene meni alada goýan esasy meseleler şu. Näme üçin biz öz hakykymyz üçin, öz döwletimiz üçin, öz milletimiz, öz taryhymiz üçin uruşup ýa görüşüp bilemizler. Nira ýetirim boldy bu gyljyndan gandamayan türkmen? Men şoňa hiç akyl ýetirip bilemem. Ene birinji meselemiz ene şondan ibaret watandaşlar. Ene ikinji aýtjak bolýan zatym bolum ýanky kemine çary atly bir türkmen ýigdimiz ýa türkmen ofiseri ýa türkmen serkerdesi waýsagan boljak. Şo bilen geçen hepde gepleşik geçirdi. Ene şol gepleşik Türkmen halkynyň ene tragediýasynyň bir bölegi ýa bir parçasy. Şo taýda hemmejikde açyk aýdyn ene bir kiçi ofiseriň ady bilen, agzy bilen, sözü bilen, pikiri bilen getirip ene ortaga goýuldy ýa çykaryldy. Şu barada şu Türkmen goşunynyň düşen ýagdaýy barada näçe ýyl 93-nji ýyldan bäri göni Azatlyk radiosyna günne bolmasa da günnäse çykyş edip aýdyp geldik. Eskerleriň iýmiti barady, egneşigi barady. Bular ine şol ýanky kömekçi hojalyklarda ullanylýanlygy barady. Bular aşawadyň köçelerini süpürdiýärligi barady. Ay garat Eskerin öz etmeli işinden daşların hemme iş buyuruluyor. Yani eskerin öz etmeli işi ya borcu yerine yetirilmedi ya sonra önanılmadı. 2 yıl harbi kullukta olup yeke gedek ok atmadık eskerler dolanıp başladı kulluktan. İlk 1 yıl son 2 yıl son çarşın gözüne tereden ya hersin bir yerden çıkardı. Yine şu çağrı eğildeşimi vatandaşımı aydıp verdi. Näme bolup geçýän anyk harby bölümleriň içinde. Onuň diňe şol Serhetde bolan ýagdaýda ol bütün Türkmenistanyň 4 günjünde goşunyň ähli görnüşlerini şol ýagdaý 30 ýyl bäri 31 ýyl dowam edip geldi. Gör bak şunça ýylyň içinde näçe eskerler urulup ýenjilip öldürildi. Komandirler tarapyndan ýene aňyrdan Serhet aňyrtyndan hüjüm edip gelen kelleli selleliler tarapyndan mı? Açlykdan mı, horlukdan mı ya özüni şu horluklara çıdaman, zorluğa çıdaman özüni atıp öldüren, atıp öldüren ya yitirmedilen ýaşygitlerin sazı yok. Bu katılı tragediya. Entek bir zatlaryň üstü ýurda baramyzda açylar. Şonu görürsüňiz. Bir hökümetin halkyň başyna salan gyrgynçylygyny. Şu taýdan şol çary illeşimide öz minnetdarlygymy bildiresem gelýär. Ine hakyky esker, hakyky watançy ogul şol. Şunça ýyllap şu kalbyna saklap gelipdir. Şol geçen ýolunyň kynçylyklaryny, şonuň nähilde ödüp bolýanlygyny, şu öz ýanyna ýollaşlary barada hakyky watançy ýigitler, eskerler, ofiserler barada da ine hemmejik zadyny halkyň aýdyp berdi. Men şol adyma ören minnetdar goşunyň her bir aýdan sözüni tasdikleýän sebäp şu türkmen goşunyna 30 ýyl 31 ýyl bäri höküm sürüp gelýän edenetdilik hemmesi bar şu taýda. Hemme şol niýasyň bellen ýanky gorunmak ministrlerim, ol beýleklerim hemmejigem şol hiç açan şonuň hiç biri därini ihsan adam därse goş meydan. Aýdyp otyr açar.
ol yankı telhoz institutu gutararlar ya mogollumçylygy gutararlar o gelip beni afser bolup gulluk edýärler. Esgerle bilen näil salamlaşmalygynyň bilen ondan nädip beýle alaja mulaja bilen goşun bilen watany goramaly, nädip garşy durmaly. Ya bolmaz ol watandaş. Ol ekranyny paratlarda görkezilýän jagy aýaçyklaryny tapyrdadyp beren olar düşmany göreni hemme edil. Gargy gören gaýmaýaly jüýjüýär pytrak giderim bir. Olardan watan goraşdy bolmaýar. Beýt watan gorulmaýar. Ýöne şol çary illeşimi gaty uly temanyň üstüne açyp görkezdi. Öz ady bilen. Enne pikir edýän çarynyň misalyny görülesine eýerip şuun kuun harby gullugyň keşigini çekip beren türkmen eskerlerimiz, ofiserlerimiz oturar oýlanar, özüne degerli, degişli netijeni çykararlar diýip gaty uly umyd edýän. Sebäp men her bir çykyşymda ya haýsam bolsa bir çykyşymda şol döwletiň pudoklaryna gawat gelenini eskerlere hiç açan bir yaman söz aýdan ýerim ýokdur ya dil ýetiren ýerim ýok. Sebäp bilýän esger ol watan üçin döredilen, watan gorumak üçin gullugy çağırılan grajdanin ya. Watandaşymyz bilen illeşimiz. Ol bar borjy eli ýaraly gerek bolsa watany gorap, gerek ýerine watan üçin gan nökmeli, jan bermeli ine. On ahly borjy şondan ibaret. Şoň üçin olary günakarlarlyk ýagdaý ýok, olar şo gullugy gelenine ýam kasam kabul edýän. Gerek bolsa watan üçin janymyz pida ederdi. Jany pida etjek adam o korrupsiýa goşulmaz, halkyň hakyny ýemek, o döwletiň gaznasyny talamaz. Esgerlerim ofserleriň köpüsi ine şu prinsipde gulluk edip beren adamlar. Şo taýda çara aýdyp geçdi da esasanam diýdi, terhetde gulluk edýän ofserler şol ähli ýurdun içinde bolup geçýän şol korrupsiýon skemalardan, ogurlukdan, jümürlükden, haramzadalykdan daşda durdy. Men şol pikir bilen dolalaşýar, näme üçin? Olar terhetçi, olar terhetde dağın içinde, julgan içinde görbak we ýanky bir garagymyň içinde. Olar o şäherlerde, o bularda ya welayet merkezlerine o kansanerli jaýda oturup gulluk borcuny ýerine ýetirýän adamlar da olar her gününi kynçylyk bilen garşylap, kynçylyk bilen gününi ýaşarýar. Watan goragy üçin. Olaryň boýnuny ýankyny tawuk bakmaly, jüýje ýetişdirmeli, goýun bakmaly, geçi sagır bulary kalkoda urupdyrlar türkmen goşun. Bilýäs biz onu. Yani innesiz, anyk gullugy ömrüni bagyşlanan adamyň agdyna eşitdiňiz nämeleriň bardygyny. Şoň üçin men umyt bar, ynymym bar ulukan. Wagty gelenini täze Türkmenistany arka durjak we halkymyza gerek ýerini degirli we degişli elden gelen kömegini etjek, watanyny gorajak ýigitlerimiz ýene-de şo harbylardyr. Men şoňa gaty berkananýar. Şoň üçin çaraga sag bol Taňry ýalkasyň eden çykyşyň üçin kemine saňa da sag bolsun aýdýan. Berekella şeýdip ene şular ýaly pudoklaryny açyp durmaly meseleň üstüni. Açyp aýdyp berdik de prezidentiniň goşadyrnagy üçin prezidentiň kimdigini, onuň töwereginiň kimdigini, nähili saklanan arasynda adamlaryň nädip hereket edýänlerine çelli. Hökümet diýilýäniň ýoklugyny, konstitusiýa diýilýäniň işlemeýänligini, meclis diýen düýbünden bir köçeden ýygnanlan ala sarmyklaryň oturşudyny hemmejigini aýdyp berdik. Indi pudoklaryny ýeri geldi. Ministrlikler açyp aýdyp bermeli. Harby ministrlikde ýa-da harby goşunly bolýan ýagdaý bir çykyşyny bilen ýylleşimi, çary ýylleşimi açyk aýdyn açyp berdi. Oturup oýlanyp pikirleniň gerek bolsa şol edilen çykyşyna şany pikiriňizi ýazyn, kommentlerinizi goýun. O ýurdun içindäki harby gullukçylary ýetirin goý, olaryň görsin, bilsin, eşitsin. Öz dünýä garaýşyny giňelsin. Şular ýaly gaty uly siýasy netijesi var şu çykyşyň, ýamanysy var. Gulluk edip beren eserlerimiz üçin. Şoňa deýindim. Üçünji men üçin bir wajyp agzap geçilmeli mesele ol hem
Şu hepten geçen hepte var ya da indi sor yankı öyle çağırırına saparağı on sonra Vitali Lysak üçüsünün geçiren gepleşi oldu ya sohbetleşliği. Öyle çağırın öyle saparağın size emin bildiğiniz. Vitali Lysak kim var ya? Ol Türkmenistan'ı yaşap, işlep kaydan ene Ukraynalı yigit. Men onu şol Türkmenistan'ı yankı yukarı Sovet'te işlendi uğrumda Bertaniya. Şeyle Türkmen'i bir yani Berlin yigit diye aýsagam boljak da şol halky, şo Türkmen halkyny bir yüreginden syýlap, hormatlap, o däp dasturmyzy ul hormat goýup gelen ýigidin biri şol Vitali Lysak. Nirde sorasalarım kim bilen görülürse de Türkmenistan'ı ya Türkmenistanlılara onun ulu hormatı var. Men onu gatýgy bilýän. Ine şol geçirilen gepleşikde esasy bir ýüze çykan mesele var. Saparaga aýdyp berdi. Yankı olan şol Mi-2 ulluğumuzdan gelen habarlary laýyklykda. Ine Awganistanyň territoriýasyny yankı bir Wagner diýip Orsiýadyň yankı uruşa gatnaşyp beren resmidal harbalary bolýarda. Bular jeňmaz diýelim, jeňçi diýelim. O şu hakyna tutma goşun has takygy şeýle bolýardy. Oladyň puly işliýe, pul üçin adam öldürýärler. Ene şol Wagner diýen ýemen ýol başçysy şol ümede Awganistanyny Talibanyň adamlaryndan ya başgalardan tapawdy ýok. Gara şu Awganistanyň içinde ýaşaýan milletlerden esasy şol Puştun, Buluç, Beluş ýanky bir biraz böyle özbek diýerlerdi. İki yaka Türkmenin badır elbette. Ine şolardan hakyny tutma goşuny ýygnap Türkmenistanyň üstü bilen ine Orsiýetden Ukrainaga geçirýärler. Ine şolar ýaly planlar bar. O muň üstesine ýene de bir goşmaçy habar beýanky yani Dewr Koreýa resmi ýagdaýda karar kabul edipdirler. Koreýadan adamlar ýa-da şol ýanky Orsiýetden Ukraina uğradyljak şo taýda. Näme diýe? Konstitusiýon hukugy dikeltmek üçin. O belli däl, o eline ýara galyp uruşmaly Ukraina garşysyna ýa şol ýanky ýykylan weýran bolan şäherlerde dikeltmek bar ýalarmy? Onça taýyn anyk edilen ak, ýa-ni uruş gidip duran ýere ýazygyna 3-nji bir döwletiň garajdalary çagyrylýar. Demek bu ne? Bolyan zatlar bir terörizm diýip adlandyrdy, gelişmendirjek ýa şo terörizmiň mesela görkezjilerine gabat gelýärdi. Indi şu ýerde Saparagan aýdan bir sözü var. Näme üçin? Türkmenistanyň ýöreýte gullukları ýa Milli Howpsuzlyk ministriniň işgärleri öz gönüden göni borcuny ýerine ýetirmekden boyun toglaýarlar. Näme üçin? Haýsy da bolsa, daşary döwletiň ýöreýte gullukları ýa bir kanun harby gullukları Türkmenistanyň içine arkaň gezip bilýärler. Näme üçin Türkmenistanyň üstünden harby ýa-da ýaragly adamlar geçirip bilýärler ýa-da ýara uğradyp bilýärler ýa şoňa meňdeş. Bir diňe gönden göni terrorizmi gollamak bolupdyr. Şonu hem unutman diýjek bolýar Saparagan aýdarlarynyň üstüne goşmakçy men. Her bir diňe bir zat bar da kanunçylykda diňe edilen jenaýet üçin jogap bermekden bir adam bir jenaýet edýär, şo eden jenaýet üçin jogap bermekden başga da şu edilýän ýa ediljek bolýan jenaýete garşylyk görkezmälik üçin öz gulluk borcuny ullanmanlyk üçin jeza berilýändir. Has agyr jezalaryň birim şodur. Şonu unutmaňsyz, mehemen işlerler. Siz ol ben garadadım, men bilemapdym, menden soranapdyr, maňaýdan apdylar. Men ýa közüm näme diýip olar ýaly gurruny ýa olar ýaly bahanany kanun kabul etmeýär. Siz näme üçin pagony götürüp ýörsiňiz? Siz näme üçin hak alýarsyňyz? Siz nirede işleýärsiňiz? Şu zatlaryň üstünde oturuň oýlanyň. Ondan siz jogabyny taparsyňyz. Bu taýda ol gurban bolam, oň dogmasam, bilen ýeň sesinde durarlaram, beýleklerim hiç bir siz üçin bahane da. Siz kasamışdyňyz döwletiň bütünligini, döwletiň howpsuzlygyny goramak üçin. Näme üçin ýerine ýetiriňiz şonu?
Diýmek siz ogra şärik diýerler-de, siz ogra şärikler ogryň biri bolýar. Şärigem däl. Sebäp ýurdun içi terroryň ojagyna, terroristlaryň ýanky bir mihmanhanasyna öwrilen bolsa, diýmek sizin hiç biriňizin şu wezipelerde işleme birinciden hakkınız yok. İkinciden bol oturan işler için, cinayetler için sen cinayete çekileceksin cevapkarçılığı. O näme ceza berer? Onunla adil sud kesgitler. Yine şu yerden ben size duydurup aydayın neydim sebep bir şu mahalini bütün dünya görüp oturuyor. Bu bolýan zatlar. Saparagan haydup berenni ana bütün Ukrayn halkı eşdi. Sonra Yuri Şivest blogger var. Onun 1 milyondan gowrak yemesi var, patpisçigi var. Olaydyp berdi üstüne yetirip näme bolup geçýän o serhetde. O Yuri Şivest'in kanalyny ähli döwletleriň ýöreýte gulluklarym dinläp otyr. Demek Türkmenistan barada eýen degişli karar çykaryldy. Wagty geler. Ine öldüňe sanksiýalar. Ine şu işler bilen mesul bolan döwlet işgärleri, şu sanly mehmen işgärleri hemmäňi jogapkarçylyga çekiljeksiniz. Sebäp o ýa Türkmenistanyň ýa owan Türkmen serhedinde edilýän işler Ukrayn halkynyň garşysyny işläp dur görüp otursunuz. Her günü näçe bir ýanky parahada oturan ilatyň üstüne näçe bomba ýagdyrylýar raketa şoltany çağılar, garrylar ýogalýarlar ýa wefat bolýar. Diýmek, şol işlerde de, şol jenaýata da Türkmenistan gatnaşýar. Öz ähli gullugy bilen belelikdi. Ne bolşýar kabul edin, diýmek inni siz gara sanawa düşdüň. O da laýdylar da ýene hökümete garşy duran adamlaryň bizine gara sanawy var, 300 adam boldy, 500 adam boldy. Inni hemmäni şol Mehmedi işleýärler ählisi 100% edýän şol gara sanawdy. Ol hökümet diýip o agdalýan ol terrorist tapara dilime de getirjekler. Ýöne her birini eden ya etmedik cenayetin cenayet işleriniz için jogapkarsınız. Ene vatandaşlar gysgaça ene şunay da nedim şuurlukça şu geçen hepden wakalar barada öz pikirim siz bilen paylaştım. Bolýar onda sağ oturun vatandaşlar sağlıkda görşelin. Hemmäňiziň öňünde sağlyk.